Gepleyer Adatlyk Radiosu. Akşamyz hayrly bolsun gaderli dinleyijiler. Şun 2017-nji ýylyň 18-nji oktýabry hepdeniň çarşembe güni. Habarlar güneligi gepleşiginde başlaýarys. Programmamyzyň esasy bölügine geçmeden odol günüň täzelikleri bilen tanyş bolan. Olar bilen sizi men Sahra Gulamnaby tanıştyrýaryn. Iran hökümet güýçleri öň Kürt güýçleriniň gödäwçiliginde bolan ýurdun Nineveh we Diyala welaýatlaryndäki territoriýalaryň kontrollugyny ýyda alandyklaryny aýdýarlar. Iran armiýasynyň 18-nji oktýabrda ýaýradan beýanatynda aýdylmagyna görä, gürüň edilen territoriýa Irak güýçleri girmeden öň Kürt peşmerga söwüşçüleri çykarylypdyr. Şeýle de beýanatda ýydyna alynan territoriýalaryň arasynda Iran Demirazak Nineveh welaýatynyň Mosul bendiniň we Sinjar şäheriniň hemde Bagdadyň Demirazak gündorundaky Diyala welaýatynyň Nanakin we Jalavla şäherleriniň bardygy aýdylýar. Şeýpdäniň başynda Iran eskerleri we olaryň ýaran güýçleri Kirkuk şäheriniň gödäwçiligini ele geçirdiler. Bu harba operasiýalar Kürt resmiýetleriniň özleriniň awtonom regionunda şeýle de Kirkuk şäherinde garaşsyzlyk referendumunu geçirmeginden 3 hepde soňa gawat geldi. Bagdad bu referendumy bir kanun diýip atlanyrdy. Premier minister Haydar al-Abadi bu operasiýalaryň Iran bütünligini gorumak üçin derurdygyny aýtdy. Kürt regional lideri Masud Barzani parahatçylygy çağırdy, emma Kürt garaşsyzlygy uğrunda görüşmegi dowam etdirjekdigini wada berdi. 17-nji oktýabrda Birleşen Ştatlaryň dronlary tarapyndan amala aşyrylandygy guman edilen raket hüjümleriniň ikinji tapgyrynda Talibanyň ýene-de adynyň 11 söwüşçüsi şolsanda ýokary derejeli komandiri öldürildi diýip resmiýler aýdýarlar. Bu waka Owganistanyň we Pakistanyň serhet regionuna edilen raket hüjümlerinde 20 söwüşçü öldürilenden bir gün soň boldy. Pakistanyň federal dolandyryş tire taýpalar regionunyň bir bölegi bolan Kurram Sewitiniň administrativ resmisi Basirhan Waziri raketalaryň Talibanyň bu ýerlerine atylandygyny we munyň soňky 2 güniň dowamında adynyň 31 adamy öldürendigini aýtdy. Owan resmisi 17-nji oktýabrdaky soňky dronly hüjümlerde Talibanyň 35 tane söwüşçüsiniň şolsanda Pakistanyň Taliban toparynyň komandiri Abu Bakryň we beýleki ýokary derejeli jeňçileriň öldürilendigini ma'lum etdi. Paktiya welaýatynyň kanun çykarjy Mujib Rahman Chakmani soňky raketalaryň Taliban söwüşçüleri öňkü hüjümde öldürilen jeňçileriň jesetlerini ýygnaýan mahala atylandygyny aýtdy. Kievde prezident Petro Poroshenkonyň korrupsiýa garşy reformalary kabul etmegini ýa-da wedipetinden çekilmegini talap edýän Ukrain protestçileri onlarça çadyry dikmek arkaly ýurduň parlamentiniň golaýyndaky esasy köçäni böwetlediler. 17-nji oktýabrda 4500 çemesi protestçi Hrushchevska köçesiniň uğrunda we Verhovna Radanyň daşyndaky Marinski teýligähinde çadyrlary dikdiler. 18-nji oktýabrda bu ýerdäki ýüzlerçe protestçi özleriniň talaplary ýerine ýetirlençe ýyda çekilmejekdigini aýtdylar. Ukrain milli polisiýasynyň başlygy Serhiy Knyazev habarçylara beren maglumatynda resmiýler çadyrlary zorluk bilen aýyrmagy planlaşdyrmaýar diýdi. Biz köne ýalňyşlary gaýtalamak islemeýäris. Biz raýatlaryň öz isleglerini beýan etmek hukugyny üpçün etmek isleýäris diýip Knyazev aýtdy. Şeýle de ol demonstrantlaryň sevite çadyrlary polisiýanyň barlygyndan geçirmän getirmegi netijesinde dören uruş dawada 2 polisiýa ofiseriniň yaralanandygyny we ketelhana yerleşdirilendigini belledi. Gırgızstanyň premier ministri Sapar Isakow Gırgız-Gazak serhedindäki krizisi maslahat etmek üçin 18-nji oktýabrda Gazakstana sapar edýär. 10-njy oktýabrda Gazakistan öz gümrük nokatlarynda gödäwçiligi güýçlendiren soň bu ýerde ulaglaryň we adamlaryň uly nowaty emele geldi. Gırgızstanyň ministrler kabinetiniň siýasat departament bölüminiň başlygy Çyngyz Esenkul uly Adatlyk radiosyna beren maglumatynda Isakowyň Astana edýän saparynyň 17-nji oktýabrda Gazakstanyň premier minister bilen geçirilen telefon gepleşiginde tasdiklanandygyny aýtdy. Gazak-Kırgız serhedinde gödäwçiligiň güýçlendirilmegi wezipe möhleti tamamlanyp barýan Kırgız prezidenti Almazbek Atambayewiň Gazak häkimetlerini Kırgızstanyň içerki işlerine goşulmamakda açaçan aýplamandan birnäçe gün soň gawat gelipdi. 7-nji oktýabrda Atambayew goňşy Gazakstanyň kandidatlaryň biri Umurbek Babanowa açaçan goldaw bermek arkaly ýurdun prezidentlik kampaniýasyna goşulmamakda aýplady. Atambayew köpçülükde eden şol çykyşynda Gazak prezidenti Nursultan Nazarbayew onlarça ýyl häkimet başynda galmakda tanqid etdi. Gazak resmiýleri bu aýplamalary reddedýärler.
Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, habarlar gündeligimize başlaýarys. Efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Türkmenistanyň MTS mobil operatory müşterilerini hasaplaryna bar bolan ulanylmadyk pul serişdelerini şeýle hem işçiňleşdirilmedik ekspres tölek kartalar üçin pul serişdelerini ýygyna gaýtaryp başlady. MTS Türkmenistan operatorynyň web saýtyna ýerleşdirilen bildirişe görä, ulanıcılar täşenbe gününden, ýagny 17 oktýabrdan başlap kompaniýanyň şagamçylaryny ýüz tutup bellenlen görünüşdäki arzany resmileşdirip bilerler. Ýeri gelenine ýatlasak, MTS Türkmenistan mobil operatorynyň ýurtdaky hyzmatlary türkmen häkimetleri tarapyndan degişli litsenziýanyň möhletiniň uzuldurmanlygy sebäpli besedilipdi. Kompaniýanyň resmi beýanatyna bu arada şeýle diýilýär. Bölüp berilen radio ýygylyk germiniň we käbir beýlik zerur bolan serişdeleriň ulanylmagy üçin ruhsatnamanyň hereket edýän möhletiniň uzaltmakdan ret edilmegi sebäpli Türkmenistanyň hereket edýän degişli kanunçylyklaryň talaplaryna laýyklykda MTS-TM hojalyk jemgyýeti tarapyndan müşterilerini aragatnaş hyzmatlaryny üpçün edilmegi 2017-nji ýylyň 29 sentýabryna togtadyldy. Statanyň soňy. Şeýlede beýanatda müşterilerin hasaplarynaky pul serişdeleriniň gaýtarylyp berilenden soň olaryň belgileriniň saklanyp galýanlygy we hyzmatlar gaýtadan üpçün edilmäge başlananyna olary gaýtadan ulanyp boljakdyk hem nygtalýar. Emma şol bir wagtda hyzmatlaryň gaýtadan ýoly goýulmagy urundaky alınıp barylýanlygy aýdylýan gepleşikleriň dowam edip etdirilmeýänligi, netijeleri barada häzirlikçe hiç zat aýdylmaýar. Soňky dören ýagdaýlar dogrusyna MTS kärhanasynyň baş edarasynyň wekilleri nähilidir bir maglumat bermekden saklandylar. Türkmenistanyň häkimetleri hem MTS-iň ýurtda alyp barýan işini degişli öz planlaryny henide çenli resmi taýdan ma'lum etmeýän gelýärler. Ýatlatsak, şu ýylyň iýul aýynyň ahyrynda MTS özüniň Türkmenistanyň işlemeginiň şertleri boýunça türkmen häkimetleri bilen gepleşikleriň dowam etdirilýänligini habar beripdi. Şol pursat türkmen tarapynyň Aýnazar adly täze mobil aragatnaş operatorynyň MTS Türkmenistanyň infrastrukturalarynyň peýdalanmagy ruhsat berilmegi baradaky lalaşygy teklip edýänligi aýdylypdy. Azatlyk radiosynyň ynamdar çeşmeleriniň maglumatyna görä, täze mobil aragatnaş ulgamynyň Aýnazar ady, Aýnawat we Nazar diýen adamlaryň atlaryndan alınıp, olar mobil bazaryna ýurdun prezidentiniň ýakyn töwerekleriniň gollawy esasyna ýokurdan ornaşdyrylýar. MTS kärhanasynyň Türkmenistanyň lisensiýa möhleti 2010-njy ýylyň dekabr aýynda hem uzuldurmanly. Netijede Rus kompaniýasy ýurtda ýylaty mobil hyzmatlary bilen üpçün etmek boýunça 2005-nji ýyldan bäri amala aşyran işini togtatdy. Emma muwaramazdan 2012-nji ýylyň iýulynda MTS özlerini Türkmenistanyň işlemek üçin ýene lisensiýa berilendigini aýtdy we iki tarapyň kanuny şikaýetleriniň ýatyrylandygy ma'lum edildi. Şol pursat 5 ýyllyk şertnama gol çekildi we şonu belli bir şertleriň ýerine ýetirilmegi bilen bu lalaşyň ýene 5 ýyla çenli uzaldyryp bilinjektigi aýdylypdy. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar ünneligi gepleşigimizi Azatlyk radiosynyň Türkiýedäki habarçysy Mendewlet Baýhan dowam etdirýän. Daşowuzdaky töwerläçi Magarowçy protestany öjükdirmekde aýplanýar. Türkmenistanyň çağalar wagynyň töleginiň aşa gymmatladylmagy sebäpli Daşowuz şäherine ene atalaryň vilayet bilim bölümine garşy gurunan näýlelik görüşünde protestçylara meseleni häkimlik bilen görüşmegi maslahat beren töwerläçi Magarow resmiýetine maşgalasy bilen bilelikde galp
ayıplamalar esasında basyş edilýänligi habar berilýär. Adynyň anonim galmagy şerti bilen Azatlyk radiosunda maglumat beren Daşowyň welayet bilim bölümindäki bir işgäriň aýtmagyna görä, näýlelik görüşi bilen edara gelen protestoçylaryň öňüne çykyp, olary köşeşdirmek üçin şol kärdeşi töwella edipdir we meseleni welayet bilim bölümi bilen dälle şäher häkimligi bilen görüşmegi maslahat beripdir. Ondan soň protestoçylar Daşowy şäher häkimligine tarap näýlelik yürüyüşini dowam etdiripdirler. On gürrüň bermegine görä, protestanyň bolan güni giýje sagat 12 töwereğinde howpsuzlyk işgärleri welayet bilim bölüminiň şol töwerlaçy resmisini öýünden tutup Daşowyň pasport edarasynyň ýanynaky wagtlança göz astynda tutulýan tutsowhana äkidipdirler. Ol welayet bilim bölüminiň töwerlaçy işgärini yerli häkimiýetleriň halky döwlete garşy öjükdirmek we prezidentiň halkyň bagtyarlygy üçin edýän aladalaryna garşy gelmekde aýyplaýanlygyny, onuň tutsak edilmeginiň ýa-da Daşowyň bir çağalar wagtyna işleýän aýaly bilen şäherdäki bir mekdebiň hojalyk işlerine seredýän oglunyň işinden boşadylanlygyny öňe sürýär. Töwerlaçy Magarowça döwletiň beren aklawçysy öňe sürilýän aýyplamanyň görnüşi we şol sanna resmiler tarapyndan özüne edilýän basyşlar sebäpli oň işine gatnaşmakdan ýüze urýanlygyny aýdypdyr. Ondan soň oň maşgalasy hususy aklawçy tutupdyr. Ýöne bu gezek howpsuzlyk işgärleri hususy aklawçynyň tutsaw bilen görüşmegine ruhsat bermeýärler. Göwnme bolmasa Daşowyň yerli häkimiýetleri bolan protesta ýürüyüşi üçin bir günäkär gözleýäne meňzeýär we hamala ol protestany biziň welayet bilim bölümimizde işleýän 50 ýaşlarynaky töwerlaçy resmi kärdeşimiz gurnany edip görkezmäge synaşýarlar. Özüne ýönkölýän günäni boýnuna alyrmak üçin oňa we maşgalasyna basyş edýärler. Olaryň raýatlyk hukuklary ýygyderli basgylanýar. Bir kärdeşimiziň we maşgalasynyň protesta bilen ilteşiginiň ýokdugyna garamazdan yerli häkimiýetler tarapyndan güýçlü basyş astynda tutulmagyndan boýunçalyk bolup, ardymyzy Azatlyk radiosynyň üstü bilen degişli resmiýetlere ýetirmek isledik diýip Daşowyň welayet bilim bölüminiň bir işgäri sözleriniň üstüne ýetirýär. Ýatlap geçdik, 10-njy oktýabrda çağalar wagtynyň töleginiň çakdanaşa ýokurlandyrylmagyna näýlelik bildirip protesta ýürüýüşini gurnan ene atalar ilki bilen welayet bilim bölümine barypdyr. Näýlelik ýürüýüşini gurnaýan köpçülik ol ýerde edilen töwerlerden soň Daşowy şäher häkimligine tarap hereket edipdir. Çağalar wagtynyň töleginiň 10 esse ýokurlandyrylmagyna Daşowyň etraplaryna hem güýçlü näýlelik bildirilipdir. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isteseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündäligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýär. Türkmenistanyna aýlyklaryň 100-den 10 götürüm ýokurlanmagyna galawaply ýagdaýda garaşylýar. Türkmenistanyň halky soňky ýyllarda başdan geçiren tejribelerine salgylanyp, aýlyklaryň 100-den 10 götürüm ýokurlanmagynyň fonunda bahalaryň ummatyl galýanlygyny gowulýar. Şeýle galawaplykda Türkmenistanyň hökümetiniň halkyň garaşylmadyk ýagdaý diýip baha berýän ahirki kabul eden kararynyň güýçlü täsiri bar. Azatlyk radiosynyň habar berýäli şol wagtyň özünde şeýle galawaplyga çağalar waglarynyň töleginiň 10 esse ýokurlanmagyna soňky günlerde Daşowuzda we ýurduň beýleki ýerlerine bildirilen näýlelikleriň hem ýitdi täsiri bar. Türkmenistanyň dürli sebitleriniň ýaşaýjylarynyň Azatlyk radiosuna habar bermegine görä, Aşgabat hökümeti aýlyklaryň 2018-nji ýylyň başyndan başlap aýdylan görnüşde ýokurlanmagy barasyndaky karary hut goloýda geçirilen ýaşullar maslahatyndan soň kabul etmegi halkyň ýynjylyksyzlygyny hasam artdyrypdyr. Tomusda aýlyklaryň 100-den 10 götürüm ýokurlanjagy aýan edilenden soň adamlar derrew bazarlardan ähtiýaçlyk azyklaryny satyn almaga başladylar. Azyk önümleriniň gymmatlajagy barasynda hut şeýle galawaplyk bar. Adamlar ähtiýaçlyk azyk önümlerini üýşürmäge başladylar diýip Mary welaýatynyň bir etrawynyň ýaşaýjysy gurrun berýär. Ýatlap geçdik, prezidentiň aýlyklaryň 2018-nji ýylyň 1-nji ýanwarynyň başlap 100-den 10 götürüm ýokurlandyrylmagy barasyndaky karary baryp iýul aýynyň başynda kabul edilipdi. Ýöne Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow
Ahmedov Ýaşullar maslahatynyň çykyşynda muny ýatladyp geçipdi. Ahal we Daşowuz vilayatlarynyň ýaşaýjylarynyň Azatlyk radiosynyň habarçysyna beren gurrungyna görä, Ýaşullar maslahatyna şeýle karara gelmeginden soň halkyň arasynda azyk önümleriniň aşa gymmatlajagy arasynda howsala hasam güýçlenipdir. Alaytada Mut TV, gaz, elektrik energiýasy we suw üçinçiliginiň ýatyryljagy arasyndaky karar adamlar hasam ynçylyksyzlanyrdy. Bu sebäbi şol urwatyň özüne çağlar wagtynyň töleginiň duýdansyz ýagdaýda ummasyz derejede gymmatladylmagyna getirdi. Jogapkärler hinidem tölegleriň näme sebäpden aşa ýokarlananyny düşündiriş bermeýärler. Adamlar tölegler ýaly bahalaryň hem duýdansyzlykda çakdan aşa ýagdaýda ýokarlanmagynyň howatyrlanýarlar. Adamlar geljekde özlerine nähil ýagdaýyň garaşýanlygynyň ynjylyksyzlanýarlar. Garal adamlar häzir gümürtük ýagdaýda ýaşaýarlar diýip Azatlyk radiosynyň Ahal vilayatyndaky habarçysy Serdar Salih gurrun berýär. Onun aýtmagyna görä, şeýle ýagdaýyň fonunda ýurtda valyuta bahalary ýokarlanypdyr. Bu hem şol urwatyň özüne bahalary we adamlaryň ruhy ýagdaýyna öz gedegine täsirini ýetirer. Dollaryň bahasy häzir 7,5-8 manat. Ýöne ol gymmatlamaga dowam edýär. Şoň üçin hem häzir durşy bilen gümürtük ýagdaý ýüze çykdy. Adamlaryň arasynda dürli gep gürüňler ýaýrady. Meselem, geljek ýyl studentlere berilýän stipendiýalaryň hem ýatyryljakdygy we mektepler bilen ýokary okuw jaýlarynyň tölegli boljagy arasynda gep gürüň bar. Adamlar diýsen oply ýagdaýda häzir diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy aýdýar. Azatlyk radiosyna berilen maglumatlaryň ýene birine Türkmenistanyň halkyň arasynda goloýdy. Benziniň bahasynyň hem gymmatlajagy arasynda gep gürüňleriň ýaýranyny öňe sürilýär. Daşowuz vilayatynyň bir ýaşaýjysy Azatlyk radiosyna WhatsApp sosial aragatnaşyk ulgamynyň üstü bilen beren habaryna Daşowuzda hemmeler 1-nji noýabrdan başlap benziniň bahasynyň gymmatlap 3 manat boljagyny gürrün edýär. Adamlar häzir ýüzlerçe litrläp ätiýaşlyk benzin satyn alýar. Dollar hem 8 manada çenli ýokarlandy. Mundan meýlek nädip ýaşamaly men bilemok diýär. Benziniň gymmatlajagy arasyndaky gep gürüňler ýurtda diňe Daşowuz vilayatynda ýaýragly däl. Azatlyk radiosynyň habarçysynyň aýtmagyna görä, şeýle gürüňler Türkmenistanyň paýtagty Aşgabatda hem ýaýrapdyr. Aşgabatda hem hemmeler benziniň gymmatlamagyna garaşýar. Kut şoň üçin hem ýanyň satylýan ýerlerde IM-den bahasy 1 manat bolan benzin 1 manat 20 teňe satylyp başlandy. Adamlar derrew özüne ätiýaşlyk benzin we dizel ýygnamak başlady. Maňa hatda ýanyň satylýan ýerlerde keskitlenen muktar bolan 100 litrden köp ýanyň alynýan mahaly gözegçilik kameralarynyň hem öçürilýändigini gürrün berdiler. Adamlar ýanyň satýan bilen dillüşip, ol ýerde ýüzlerçe litr benzin satyn alýarlar diýip Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy Amanmurat Bugaýew aýdýar. Geçen hepde çağlar waglarynyň töleginiň garaşylmadyk ýagdaýda 10 ýetde gymmatladylmagy uly galawoppulluk döretdi. Daşowuz şäherine we vilayatyň käbir etraplaryna ene atalar näýlelik görüşini geçirip tölegleriň gymmatladylmagyny protest edipdi. Daşowuz şäher häkimligi bilen vilayat bilim bölüminiň işgärleri Azatlyk radiosy bilen geçiren gürrüňdeşligini 10-njy oktýabrda aglawasy denanlardan ibarat bolan köp sanly adamyň şäher häkimliginiň goloýunyna protest ýürüýüşini gurnanyny tasdikladylar. Şonda protestçylara garşy İçeri işler ministrliginiň ýürüýte tälimli güýjem çağırlypdyr. Çağalar waglarynyň tölegleriniň garaşylmadyk ýagdaýda duýdansyzlykda aşa gymmatladylmagy şol sanly Daşowuz vilayatynyň bolumsaz etramynyň ýaşaýjylarynyň hem näýleligini bildirmek üçin etrap häkimligine üýtmegine sebäp bolupdyr. Adamlaryň muňa güýçli näýlelik bildirendigi we hatda näýleligiň soňunyň uruşa ýazan wagtynyň hem bolanlygy Azatlyk radiosyna gürrün berildi. Ma'lum bolşuna görä 1-nji noýabrda Türkmenistanda çağlar waglarynyň aýlyk tölegi 8 manatdan 80 manada ýokarlanar. Ýagny tölegler 10 ýetde gymmatlar. Bilim ministrliginiň dürli sewitlerdäki bölümleriniň işgärleriniň Azatlyk radiosyna habar bermegine görä, käbir sewitlerde çağlar wagynyň aýlyk tölegi 96 manada barabar bolar. Ýüze çykan ýagdaýlar sebäpli köp sanly çağlar wagy tutuşlaryň ýapylmaly bolupdyr. Olaryň işgärleri bolsa işsiz galmakdan howatyrlanýarlar. Bilermenleriň aýtmagyna görä, Türkmenistan garaşsyzlygyna alandan bäri iň agyr ykdysady kynçylygy başdan geçirýär. Munyň esas sebäbi bolsa, ulewadarot önümleriniň dünýä bazaryna nyrkynyň arzanlamagy bilen ýurdun olara garaşly ykdysadyetiniň girdejisiniň pese gaçmagydyr. Gepleýär Azatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arzularyny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik döretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle de Azatlygyň web saýtyna, sosial ulgamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz.
Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen telefon arkaly biziň yerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepler Azatlyk radiosu efirde habarlar günneligi bilen men ýogşan Nurwan. Öýlänki ýagan ýagyş sebäpli tutuş Göreğol şäherine tok ýok diýip Azatlygyň yerli çeşmesi Daşoğuzdan habar berýär. Şeýle il içinde Gyzyl Goşun diýilip atlandyrılan we Göreğol şäherçesine goşulan etrap merkezine iň ýakyn owanyň ýollarynyň ýörer ýal dälligini 26 ýyl bäri asfalt çekilmedik köçelerden ýöreýän yeňil maşinlaryň ýygydan sanadan çykýanyny habar berýär. Bir ýyllykda owamyzyň adamlary özara pul ýugnap köçelere çäge döktürip soňony ennigan ýazyp çykdylar. Emma Tomsun epgegine çägeler hem tozap gitdi. Inni adamlarda köçe çäge döktürmäge hem pul ýok. Nira barsaň işsizlik. Maşin wejerleýän ýerleriň işigini şor palçykdan çüýrän ýerler gopu uran maşinlar üýüşip dur diýip Azatlygyň çeşmesi habar berdi. Ministrler kabinetiniň mejlislerine degişli resmiýleriň berýän hasabatlarynyň çen tutulsa, ýurtda her ýyl müňlerçe kilometr ýoly daş, asfalt düşelýär. Emma muňa garamazdan yerli synçylar etrap, owa ýollarynyň soňky 30 ýylda köplenç gözden salnanyny aýdýarlar. Şonuň bilen birlikde häzir gowy ýol hasaplanylýan Aşgabat, Türkmenbaşy ýoluny hem Gumdag şäheriniň deňine 10 kilometr çemesi aralygy köplenç göçüp gonýan çäge depeler basýar we muňa näme üçindir başgaldyrylmaýar diýip synçylar aýdýar. Gyrak çetde ýaşaýan adamlaryň owa ýollarynyň bu goloýda bejeriljeğine umyt hem baglamayar. Sebäbi ýurt aňyrty görünmeýän ykdysady krizise girdi. Hökümet başlygyna bolsa krizisten nädip çykyp boljagy hakynda anyk pikir ýok diýip adynyň aýdylmalygyny soran yerli synçy Azatlyk radiosyna aýtdy. Goloýda ýurdun günwataryna saparda bolan ýazgy Amanrat Bugaýewiň gurrun bermegine görä Balkan vilayatynyň Meden zonasyndan Demirgazykda kowalardy. Serdar, Bereket, Türkmenbaşy şäherlerinden 150-400 kilometr uzaklykda ýaşaýan adamlaryny 30 ýyldan gowrak wagt bäri agyr ýol adabyny çekýärler. Şeýle dol metduwatda mahabatlandyrylýan altyn asyr Türkmen köl diýilýäni Serdar şäherinden barýan 350-400 kilometr çemesi ýoly ýol ýerýal dälligini gurrun berýär. Bugaýewiň tasdiklamagyna görä, bu ýoldan yeňil maşin sürýän adamlar Sarskyn siltege ulugyň bagażynyň gapysy açylmady ýaly ol ýerden 25-30 kilogram agramlyk asýarlar. Ýöne Bugaýew Balkan welaýatynyň Garrygaly etrawyna Magtumgul Pragynyň Sowet döwrüne we garaşsyzlyk ýyllaryna bellenen ýübiley toýlarynyň arkasyndan gowy asfalt ýoluň saklanyp galýanlygyny aýtdy. Emma bu sözi şol ýerden uzakda bolmadyk etirek, Esengul etraplary barada aýdyp boljak däl. Sebäbi bu etraplarda 1960-njy ýyllarda asfalt çekilen ýoluň häzir diňe ýol ady bar diýip Aşgabatly ýazgy gurrun berdi. Balkan welaýatynyň owa etrap ýerlerindäki ýolsuzlyk, ara gatnaşyk kynçylyklary kyn gutsa gören, tizden tiz saglyk kömegine mätäç bolan adamlary juda agyr halat alýar diýip yerli ýaşaýjylar Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen töhbetdeşlikde gurrun berdiler. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugynyň maglumatyna görä Prezident Berdimuhammedowyň şu hepde geçiren video şekilli maslahatynda hem owa milli maksatnamasynyň ýerine ýetirilişi barada maslahat edildi. Emma habarda owa ýollarynyň agyr ýagdaýy agdalmaýar. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanar. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizde men Sehra dowam etdirýärin. Astrahanda Türkmenistanly studentleriň yerli bir denany zorlandygy barada Russiýanyň media serişdeleri habar berýärler. 17 oktýabrda RIA Sveji Veter neşri Astrahanyň kanun goraýjy organlaryna salgylanyp yerli denanyň zorlanandygy barada jenaýat işiniň gozalandygyny aýdýar. Pedagoglaryň aýtmagyna görä onu jinsy zorluğa sezewar edenler Türkmenistanly 3 student diýilip neşriň habarynda şüpheli türkmen studentleriniň Astrahanyň döwlet universitetinde okuýandygy bellenilýär. Emma olaryň şahsiýetleri barada hiç ýyly maglumat berilmeýär.
Kanun goraýjy organlaryň deslapky netijesinde şüpheli türkmen studentleriniň gürrüň edilen zenany Astrahanyň Kirovski etrapçasyndaky kreyine alınan kwartira aldy ýol bilen salmagy başarandygy we onu zorlandan soňra goýberendigi aýdylýar. Şondan soň zenanyň desine kanun goraýjy organlara ýüzlenendigi bellenilýär. Häzir bu waka dogrusunda agyr jenaýat işiniň gozalandygyny, Astrahanyň Derňe komitetiniň zenany zorlamakda guman edilen 3 türkmen sanly studenti soraw çekendigini Rus neşri ýazýar. Komitetiň işgärleriniň mümkin jenaýatçylaryň psihiki portretini anyklamak üçin Astrahanyň döwlet universitetiniň rektory we muallimleri bilen söhbetdeşlikleri geçirdiler. Şeýlede şüpheliler zerur bolan sud medisina barlyklaryndan geçiriler we şonuň netijelerine görä derňewleriň dowamy belli bolar diýilip Ria Sveji Veter neşriniň maglumatynda aýdylýar. Ýergelenini aýtsak, Azatlyk radiosuna bollu diýilýän bu wakany ne Astrahan döwlet universitetiniň resmilerine ne de Türkmenistanyň Russiýadaky elçixanasyna tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek başardy. Soňky ýyllarda daşary ýurtlarda okuyan ýa-da işleýän türkmenistanylaryň käbiriniň dürli jenaýatlary baş şoşýandyklar barada daşary ýurt media serişdelerinde wagtal maglumatlar peýda bolýar. Şu ýylyň iýun aýynda Ukrainada okuyan türkmenistanly student 1993-nji ýylda doglan Bolgariýaly bir gyzy parçalara bölüp rehimsizlik bilen öldürmekde aýplandy. Şonu Ukrain resmileri Azatlyk radiosuna beren maglumatynda şahsiýeti mälim edilmedik 29 ýaşly türkmenstanly Ukrainanyň Jenaýat kodeksiniň 115-nji maddasynyň 1-nji bölümi ýagny bilkaslyň adam öldürmek aýplamasynyň bildirilendigini aýdypdylar. Geçen ýylyň sentýabr aýynda bolsa Ukrainanyň Sumy şäherinde 20 goloý türkmenstanly ýaşlaryň Azerbaýjanly studenti urup ýenjendigi habar berildi. Şonda beýindäki travma zerarly keselhana ýerleşdirilen Azerbaýjanly studenti agyr kontuziýa we hereket sağlygynyň ýitendigi barada diagnoz goýulandy aýdyldy. Türkmenstanly ýaşlaryň onlar çömüňi daşary ýurtlarda öz hasabyna okuýar. Sözümiziň ahirine bellesek, ýokarda gürrüň edilen habarlar dogrusunda türkmen häkimetleri şolsanda Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky elçixanalary resmi beýanat bilen çykyş etmän gelýärler. Şeýlede bu barada ýurdun media serişdelerinde hem ilat köpçüligine maglumat berilmeýär. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündeligi Maksat Ataýew bilen dowam edýär. Pakistanyň howpsuzlyk güýçlerine edilen bombaly hüjümne agzyndan 7 adam öldü. Pakistanyň günorta güni wataryna ýerleşýän Quetta şäheriniň etegine amala aşyrylan bombaly hüjümne agzyndan 6 howpsuzlyk işgäri we bir raýat öldü diýip ýurdun resmileri aýdýar. 18-nji oktýabrda Quetta Sibbi ýolunyň uguruny polisiýa işgärlerini alyp barýan ulagy edilen hüjümüň jogapkärçiligini ýurdun hökümetine garşy söwüşýän Pakistan Talibany jeňçi topory öz üstüne aldy. Quetta polisiýasynyň başlygy Abdurrazak Çima partlamada 22 adamyň yaralananyny, olaryň käbiriniň ýagdaýynyň agyrdygyny aýtdy. Hadise janyndan geçeniň hüjümi ýa-da ulaga berkidilen partlaýjylaryň uzak aralykdan partladylmagy netijesinde amala aşyryldymy diýen sorawlar anyklamak üçin derňewleriň alınıp barlaýanyny polisiýanyň başlygy mälim etdi. Helakçilikde yaralananlar we wepat bolanlaryň jansyz bedenleri desine Quettanyň raýat hastahanasyna ekidildi. Wakanyň ýygyny partlamanyň bolan ýeriniň töweregini howpsuzlyk güýçleri gurşap aldy. Balochistan welaýatynyň paýtagty Quettada amala aşyrylan beýleki bir hüjümni polisiýanyň inspektor Abdussalam ulagly işine barýarka ýolda atylyp öldürildi diýip resmiler habar berdiler. Ekstremist jeňçi topory Lashkar-e Jangwiň bu hüjümüň jogapkärçiligini öz üstüne alanlygy habar berilýär. Welaýatyň içeri işler ministri Sarfaraz Bukti terrorçuluğa garşy görüş ente gutormady diýdi. Balochistan bu Washington frontu we biz bu ýerde iň soňky terrorçyny ýok edýänçe görüşe dowam eder diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Awganistan we Iran bilen serhetleşen TV gorlary baý Balochistan 2004-nji ýyldan bäri dowam edýän mezhep zorlugy, islamçy jeňçi hüjümleri we separatist gozgalançylaryň petneleri müňlerçe adamyň ejir çekmegine getirdi. Şeýlede 18-nji oktýabrda ýurdun Demirgazyk günwataryna ýerleşýän Hayber Pakhtunkhwa welaýatynyň 2 howpsuzlyk işgäriniň münüp barýan ulaglarynyň ýoluň ýakasyndaky bombanyň partladylmagy bilen helakçiligi uçrap olaryň wepat bolanyny häkimetler aýdýarlar. Pakistan Talibanynyň ýerli komandiri Şaryar Maqsudyň Bannu etrawyna bolan bu hüjümi öz adamlarynyň amala aşyranlygyny aýdanlygy habar berilýär.
Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündelik bilen men Şaymerdan Ulumrady kabuldan. Badaxşan vilayatynyň vilayat geňeşiniň başlygy Abdulla Naji vilayatda jeňçilere garşy eger wagtynda çare görülmese onda vilayatyň synmagynyň ahmaldygyny öňe sürýär. Vilayatyň etraplarynyň hemmesinde jeňçileriň hereket edýanyny bildirip deputat şeýledidi. Dawlat uluswaliy poksazy nakana amaliyatay wasiy kalan barawan noktan aşa polis mali ýa saloy hylabynyň Badaxşan vilayatynda jeňçiler barha güýçlenýär. Jeňçileriň öňüne almak üçin hökümet güýçleri alada etmeýär. Ýagdaý şeýle dowam etse onda vilayatyň polisiýasynyň hem jeňçilere garşy öz görüşini besetmegi mümkin. Badaxşanyň iki etrapy 2 ýyl bäri jeňçileriň ýeçiliginde galýar. Ýene 7 etrapda jeňçiler ýerleşdi. Jeňçiler vilayatyň tutuş obalaryna ýaýylýar. Strategik sebäpler jeňçileriň kontrolyna geçdi diýip deputat belledi. روز به روز اگر وضعیت به همین منوال ادامه پیدا کنه ولسوالیای واردو جیمگان Badaxşan vilayatynyň Tajikistan bilen çäkleşen regionlaryna da jeňçiler iýeçilik edýär. Jeňçiler neşe gaçakçylaryny hem goldaýar diýip ýerli ilat aýdýar. Awganystanyň Milli Mejlisiniň ýokary palatasynyň Badaxşan vilayatynyň agdasy senator Gulalay Ekberiniň aýdysyça serhat ýakada ýerleşen etraplaryň ýollaryny jeňçiler ýapypdyr. Halk kyn ýagdaý başdan geçirýär. Hökümet güýçleri jeňçilere garşy çare görmeýär. Badaxşan Gunduz şaý ýoluna da jeňçiler wähem salýar. Ýoluň howpsuzlygyny üpçün etmek hökümet güýçlerine başartmaýar diýip Hanym Ekberi aýtdy. Zeba kişkaşyn wahan şoğnana warduş band karda. Kışta u zahmi şahid metin. Ýöne Awganystanyň Gorunmak Ministrliginiň medbugat wekili general döwlet weziri Badaxşanda jeňçilere garşy harby operasiýanyň ýygyderli geçirilýändigini bildirdi. Badaxşan hamisha ameliyat dary, şabana we zarabat-ı hawi hamisha mevjud astam. Badaxşanda biziň güýçlerimiz jeňçilere garşy öz görüşini dowam etdirýär. Jeňçilere garşy hawa zarbasy urulýar. Gize tarapdan hem jeňçilere garşy harby operasiýalar ýoly goýuldy. Badaxşanda jeňçilere garşy giň gowrumly harby operasiýa geçirmek hem gözüňünde tutulýar diýip general weziri aýdýar. Ameliyat-ı wasi ham tertibat girifta şuda. Günorta, Gündogor we Günmatar Awganystanda hem ýawuzlyklar dowam edýär. Gazna we Pektiýa welaýatynda dün amala aşyrylan janyny geçen terroristlik hüjümlerde ýüze goly Awgan harbisi helak boldy. 200 wärek adam yaralandy. Ningarhar welaýatynda hem bir harby merkeze jeňçiler hüjüm etdi. Şol bir wagtyň özünde Meýdan Werdek welaýatynda hem jeňçiler terroristlik hüjümi amala aşyrdy. Para welaýatynyň bir etrabyny dün jeňçiler gysga wagtlyk basyp aldy. Terror hüjümlerinde asuda ilaty hem ziýan ýetdi. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günneligi gepleşigimizi geçirip utarýar. Saatlar kesmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz.